toyun taknatı öyden adı uzakrakta. Soňu süýlen başga yerlerdeki sabaklara, rahatlara salyp taýýar edibermek gerek. Orta şekerýaly hyzmat etjek ýaşlar sizleriň sanat orta şekerýal taýýar bolup durýarsyňyz. Dogan garyndaşlarynyň maşgalasynyň şahatlygynyň hiç hili kini käbi ýok. Bütün oğlanlar, bütün halkımız meşhurun toyuna şeyle dabara uzak vaktlar karışıp gördü. Yine son karışılan vaktim olsa son gelip yetti. Soňu süýlen toya hizmet etjek bolýan ýaşlarym, beýlekilerim hiç hili toyun teminin hizmetin temin goýmaly däl.
Bolca hizmet etmeli, beyleki mihmanlarımına iymeli, içmeli, meylini aldırırlar. Gurrumuzun doğandan sonra eder. Yaz satıncaları sağ aslında toy takmasına çağırıyor. Yaz satıncalar toy takması size karışıyor. Ve aşağıya sağdım çal koy versem, yaz satıncalarım gelip geçer.